Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 19-njy maýda Merkezi Aziýa Hytaý sammitinde eden çykyşyna Türkmen TV gazyny Hytaý ugru boýunça iýermek bilen bagly täze taslamalary amala aşyrmagy teklip etdi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Türkmen lideri ýanygyç energetika pudunyň Merkezi Aziýa bilen Hytaýyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygyň esasy gurularynyň bir bolanyny aýtdy. Hytaý häzirki wagtda TV gaz serişdelerine baý Türkmenistanyň iň esasy müşterisi bolup durýar. Türkmen prezidenti ýurduň TV gaz serişdelerini Hytaý ugru boýunça iýermek bilen bagly täze taslamalary aýdyňlaşdyrmady. Türkmenistan häzirki wagtda Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahatynyň işe girdirilmegi babatda Hytaý hyzmatdaşlygyna bil baglaýar. Düýb Britaniýada ýerleşen Methinks Energiýa howpsuzlygy barlyk guramasynyň bilermeni John Roberts 19-njy maýda Azadlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmen prezidentiniň teklibini seljerdi. The president is almost certainly referring to line D. The reason is that Prezident Serdar Berdimuhammedow täze taslamalar diýmek bilen tas ikusyz diýen ýaly Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji sahatyny gözüňde tutýar. Sebäbi dün 18-nji maýda Bitarap Türkmenistan Döwlet gazeti Türkmenistanyň galkynyş gaz känini özleşdirmek işlerini çartlandyrýandygyny hemde çykarılan önümiň staty Özbekistan, Täjikistan, Kyrgyzstan ugru boýunça gurulýan täze gaz geçirjisiniň üstü bilen Hytaýa iýerilejekdigini aýtdy. Bu bolsa Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň D liniýasy, ýagny Trans-Aziýa gaz geçirji ulgamynyň 4-nji sahaty bolup durýar. now that pipeline is in effect line D. So it is the fourth pipeline of the Trans-Asia gas pipeline system. Diýip bilermen aýtdy. Ýöne energetik howpsuzlygy boýunça bilermeniň pikirçe Hytaý ugru boýunça täze taslama arkaly iýermek gödüňine tutulýan gazyň möçberi gümürtük galýar. Hytaýyň 2022-nji ýylyň 11 aýynyň jemleri boýunça Türkmenistanyň 23 million tonna töwerek TV gaz import edenligi çaklanýar. Media maglumatlaryna görä 11 aýda gaz geçirji arkaly Türkmenistanyň import edilen TV gazyň bahasy 9,28 milliard dollara barabar boldy. Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň häzirki ýyllyk kuwaty 55 milliard kub metr deň bolup Türkmenistan Hytaý ugru boýunça gaz geçirjiniň umumy kuwatyny ýyllyk 85 milliard kub metreçeni ýokarlandyrmagy maksat edilýär. Ýöne John Robertsyň pikirine görä Türkmenistanyň Hytaýa iýermegi gödüňine tutýan gazynyň möçberiniň diňe bir gaz geçirjiniň kuwatyna däleýsem Hytaýyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň galkynyş gaz ýatagynyň öz bölegine serişdelerini çykarmak mümkinçiliklerine we istegine de bagly bolup durýar. Türkmenistan gaz geçirjiniň 4-nji şahatynyň guruluşyna we işe girdirilmegine gyzyklama bildirip gelýär. Ýöne energetik howpsuzlygy boýunça Britaniýaly bilermen täze taslamanyň amala aşyrylmagynyň esasan Hytaýyň gyzyklamalarına bagly bolup durýanyny aýtdy. I think there is only one factor you ever need to take into consideration. 4-nji liniýanyň guruluşynyň tamamlanmagy meniň pikirimçe diňe Hytaýyň gyzyklanmalaryna garaşly bolup durýar. Hytaýlylar şu wagt içinde gaz geçirjiniň täze sahatynyň guruluşynyň tamamlanmagyna gyzyklanma bildirmän gelýärler. Not been interested in completing the line until now. Diýip ekspert aýtdy. Şeýle bilermeniň pikirçe Türkmenistanyň Hytaý ugru boýunça iýerilýän gazyň möçberiniň artdyrylmagy, galkynyş gaz käniniň ikinji tapgyrynyň özleşdirilmegini öz üstüne alan CNPC kompaniýasynyň işiniň netijeligine bagly bolup durýar. So we're talking about the development of Galkanish and we're talking about the Gurrun galkynyş gaz käniniň özleşdirilmegi hemde Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň guruluşynyň tamamlanmagy barada barýar. Meniň pikirimçe bu taslamalar amala aşyr. Ýöne olaryň haçan amala aşyryljagy belli däl. we don't yet know what the timetable is. Diýip bilermen aýtdy. Türkmenistan TV gaz gorlary boýunça dünýäde 4-nji orunda durýar. Muňa garamazdan Türkmen hökümeti ýurdun ýanygyç serişdeleriniň eksportyny netijeli diversifikasiýalaşdyryp bilmeýär. Şeýle de häkimetler uglewadorod serişdeleriniň eksportyndan gelýän girdejileri ýurdun ilatyna deň we adyl paýlamazlykda tanqid edilýär. Bu arada Türkmen hökümeti ýurdun ýanygyç tehkalarynyň syzyp çykýan ziýanly metan zyňyndylaryny azatmak boýunça anyk teklipler we başlangyçlar bilen çykyş etmeýär.